Bilmem. He şu wagtda çenni. İşte bilenim. Özüm gowulyan ýerde eglenenin men çaga däle. İş wagtyny näçe doktor ýaly menem bilýän, biraz maşgalan hakda pikir etseň näli bolar? Ýok, maşgalasy we çagasy we 10 ýazatda kelleti ýokamy. Doğrudan iş deyip maşkalan yattan çıkarıp var ya. Biraz bunlara da vakt ayırayım. Maşkala, ben şuna bak. Ertir, biraz iğrek geleyim. Eveydim, ben geldim. Gelen bolsaň bolupdyr. Senem çagalan bir ýalak bola oturöýdi. İllen ergijesini günnedin bilmä hojalyk diýip gapýar. Ne iller işläp, näme gorkada niwat gaýtdym ýa goňşular bakdyýdan pasuda alypdyr. Bolsa işden çykdy gönöýe gelmek bilen. Şoňur işe daňyl baýlanyp ýörsün.